Türkmenistanda ýylyň başynda adatdan daşary sowuk howa sebäpli Garagum kanalynda emele gelen buzluklaryň netijesinde dören suw josmasyny uly diametrli geçirjiler bilen galdyrylan bendin kömegi bilen taklamak başartdy. Mundan ozal bir hepdeden hem asa wagt dowam eden finansklar şol tanda suwuň böwsüp çykan ýerini çägli haltalar bilen ýapmak tagallalary netije bermändi. Bu warada ýanwarda ýüze çykan basagylyň jikme-jiklerini öwrenen habarçymyz maglumat berdi. Ýanwaryň ortalaryndan başlap doňokçylyň ýany Amy derýady we Garagum kanalynda suwuň hanasyndan çykmagy ýurdun günorta gündogor tebitleriniň hojalyklaryna hup awandyrdy. Mary welaýatynyň elektrik stansiýasynyň isiniň toktamak ähtimallygyny döretdi. Munyň bilen baglylykda Amy derýanyň we Garagum kanalynyň urunda suw josmalaryna garşy hüsgärlik ýagdaýy güýçlendirildi. Ekskavatorlar we beýleki agyr tehnikalar galybertede tebitin edarlarından mezburi çekilen isçi güýji derýalaryň kenarlaryna köpçülikleýin çekildi. Emma bir hepdeden hem asa wagt dowam eden finansklar şol tanda suwuň akabasyny ütküden ýerlerine çägli haltylaryň düşelmegi hem netije bermedi. Mundan soň suwuň hanasyndan çykan bölegine uly diametrli geçirjiler ýerleşdirmek karar edildi. Suwuň joşan ýerine 20 golay uly turba ýerleşdirildi we olaryň üstü gum bilen gömüldi. Suw ol geçirjiler arkaly dol akyp başlandan soňra olaryň agdy ýeke demir kagyzlar bilen petiklerini şeýdip suwuň ozalky akymyny dikeltmegi başardylar. Dip bu wakalary saýat bolan ýerli ýasaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistan hökümeti ýurtdaky beýleki adatdan daşary ýagdaýlarda bolsaýaly bu basagaýlyk barada hem habar bermediler. Ýogsa ýanwaryň ahyrynda we fevralyň ilkinji hepdesinde Prezident Serdar Berdimuhammedow Mary welaýatyna izli 4 gezek sapar edipdi. Azatlyk Marynyň häkimliginden bu ýagdaýlar şol sanda suw josmasynyň öňüni almak boýunça tagallalar barada maglumat talyp bilmedi. Emma huwa maglumatlaryny çap edýän Media jurnal nesriniň şol döwre degişli teljiren satelit suratlarynda suw josmasynyň öňüni hut galdyrylan ben sebäpli böwütlemek başardandygyny tinlata bolýar. Satelit arkaly 20-nji ýanwarda düşürilen suratlarda kenaryň böwsülen böleginde suw bendiniň gurulşygyna girişilýändigini, sondan 3 gün soňky suratlarda bolsa bendin gurulşygynyň depkininiň güýçlendirilendigini görmek bolýar. Satelit arkaly 11-nji fevralda düşürilen suratlara görä suw bendiniň gurulşygy tamamlanypdyr, agyň suwuň öňü hem beklenipdir. Media jurnaly görä Garagum kanalynyň kenaryndan agyň suw çölüň içinde 35 kilometr çelini barıp ýetipdir. Kanalyň ağzyndan 100 milyon kubmetr töweregi suwunyň çöle siňendigi çak edilýär. Nesiriň çaklamalaryna görä, kanaldaky suwuň derejesiniň göterilmegi bilen bir hatarda kenaryň böwsünen bölegindäki ýeriň relýefiniň aýratynlyklary, meselem onuň pis bolmagy hem suwuň agmagyna ýol açan bolmagy mümkin. Bu çaklamany tebiti tapar edip gören habarçymyz hem tasdiklaýar. Onuň sözlerine görä, ýerli ýasaýjylar suwuň belli bir wagt çekilmegi netijesinde onuň käbir bölegindäki çuňlugynyň 1,5-2 metr bolandygyny tinlapdyrlar. Ýanwaryň 1-nji ýarymynda Merkezi Aziýa tebitine şol sanda Türkmenistana adatdan daşary sowuk howa aralaşdy. Ýurdun käbir tebitlerinde howanyň temperaturasy -25, -27 gradusy çelini pise gaçdy. Munyň ýany ýurdun suw akabalarynda we derýalarda buzluklar emele geldi.